Yan habarlardan bellep geçişmediýaly Ýewropa Birleşigi goşmaçy 19 adam we 9 guramany Ukrainanyň territorial bütünligine garaşsyzlygyna ziýan ýetirmek ýa wehim salmak sebäpli gara sanawyna goşdy. Bu barada kärdeşim Gödeliň taýýarlan giňişräk maglumatyny bilelikde diňläliň. Ýewropa Birleşigi goşmaçy 19 adamy we 9 guramany Ukrainanyň territorial bütünligine garaşsyzlygyna ziýan ýetirmek ýa wehim salmak sebäpli gara sanawyna goşdy. Ýewropa Birleşiginiň wiza gadagançylygyny we bank hasaplarynyň doňdurulmagyny göz öňünde tutýan gadagançylyklarynyň astyna düşen 19 adamyň arasynda Orsiýetiň goralmak ministriniň orunbasary Anatoliy Antonov we birinji orunbasary Arkadiy Bakhin, şeýle-de Orsiýetiň ýaragly güýçleriniň ýol başçysynyň orunbasary Andrey Kartapalov bar. Döwlet Dumasynyň iki deputaty şol sanda meşhur aýdymçy Iosif Kobzon we Valeriy Rashkin gündogor Ukrainada separatistleri goldamagy sebäpli sanawa goşulypdyr. Kobzon öz-özüni jar eden Donetsk Halk Respublikasynyň Orsiýetdäki hormatly ilçesi diýilip eglan edilipdi. Krasny Moskwa Watançy kömek fronty atly grajdan hereketiniň esaslandyrjysy Rashkin bolsa separatistleri goldayan demonstrasiýalara guramaçylyk etdi. Orsiýetiň daşary işler ministrliginiň medeniýet wekili täze sanksiýalaryň Ukrainadaky ýagdaýdan çözgüt tapmagy kömek bermejegini we Moskwanyň degerli jogap berjekdigini aýtdy. Öz-özlerini jar eden Donetsk hem Luhansk Halk Respublikalarynyň 15 separatisti şol sanda ikrar edilmedik adalet, büdjet we ykdysadyýet ministrleri wezipelerdäki Aleksandr Shubin, Yevgeniy Manuilov we Olga Besedina hem gara sanawa girdildi. Ýewropa Birleşiginiň sanawyna separatistleriň 8 sany birleşigi bilen bilelikde Novorossiya jemgyýetçilik hereketi hem girdildi. Sanawda Kazaklaryň Milli Gwardiýasy, Sparta we Somali batalyonlary şeýle hem olaryň ýol başçylary agdalýar. Olaryň Ýewropa Birleşigindäki hasaplary doňduruldy. Ýewropa Birleşiginiň gadagançylyk sanawyna häzir Ukrainanyň we Orsiýetiň jemi 151 raýaty we 37 sany birleşigi girýär. Ýewropa Birleşiginiň sanksiýalar sanawyny ýaýbanlandyrmak kararyna 24-nji ýanwarda günorta Ukrainanyň Mariupol şäherinde adamdan 29 adamyň ölümine sebäp bolan ok atışykdan soň gelindi. Karar Ýewropa Birleşiginiň daşary işler ministrleri tarapyndan 9 fevralda eglan edildi. Emma onuň çap edilmegi Fransiýanyň, Germaniýanyň, Orsiýetiň we Ukrainanyň liderleriniň geçen hepde geçirilen gepleşiklerinde öňe gidişlik kazanmagy üçin mümkinçilik bermek maksady bilen iza testirilipdi. Gündogor Ukrainada söwüşleriň geçýän ýerinde ok atışygy besetmek we agyr ýaraglary iza çekmek barada 10 fevralda Minskde gelinen ulalaşyga garamazdan şol günüň özünde Ýewropa Birleşiginiň hökümet baş tutanlarynyň Brüsselde geçiren maslahatynda sanksiýalar sanawyna goşulan 19 adamyň we 9 guramanyň adyny çap etmek kararyna gelindi. Sammitiň dowamında Ýewropa Birleşiginiň Geňeşiniň prezidenti Donald Tusk Ýewropa Birleşiginiň Minsk ulalaşygy berja edilmedik ýagdaýynda zerur ädimlere şol sanda berk ykdysady sanksiýalara taýýar bolmalydygyny aýtdy. Ýedilik toparynyň liderleri hem Minsk ulalaşygynyň bozulmagynyň bahasyny artdyrmakçydyklaryny ma'lum etdiler. Kärdeşim Gödeliň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly radio dinleyijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saýtymyzdan hem dinläp bilersiňiz. azathabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirlerinizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda azathabar.com internet saýtymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. Habarlar günlük programmamyzy türkmen sany değişil maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Paýtaxt Aşgabatda resmiler tarapyndan köp gatly ýaşaýyş jaýlaryň ýokarysyndaky çanak antennalar aýrylyp deregine umumy liniýalar çekilýär. Paýtagtyň käbir ýaşaýjylary döwlet tarapyndan çekilýän bu umumy liniýalarda öz halaýan telekanallarına tomoş edip bilmeýändiklerini käbirleri bolsa umumy liniýalarda Hotbird satelit toparyndaky ähli telekanallaryň ýokdugyny aýdýarlar. Bu barada Aşgabatda habarçymyz Murat Urwanyň berjek giňişräk maglumatyny dinläliň. Paýtaxt Aşgabatyň käbir raýonlaryna köp gatly ýaşaýyş jaýlaryny awatlaşdyrmak diýen şäher bilen ýaşaýjylaryň çanak antennalaryny aýyrmak işi dowam edýär. Bu prosesiň häzirki tapgyryna Aşgabatyň Parahat
1, 2, 3, 4, 7 mikrorayonlarynaky köçä ola ýaşaýyş jaýlarynyň käýerleriniň çanak antennalary jaýyň uçýaryna geçirilen bolsa, käýerlerine bolsa asla şol enjamlar aýrylypdyr. Emma çanak antennalarynyň mahrum bolan ýaşaýjylara kabel telewizionyasy diýilip adlandyrylýan Türkmen Telekom döwlet kompaniýasynyň hyzmatynyň peýdalanmak teklip edilýär. Türkmen Telekomyň hödürleýän bu hyzmaty kabel telewiziony diýilip adlandyrylýan bolsa, ol daşa ýurtlarda giň ýaýran kabel telewizionyasyndan tapawutlanýar. Türkmen Telekom her jaýyň uçýagyna 3-4 tane çanak antenna goýup, şondan jaýyň ýaşaýjylarynyň öýlerine kabel çekip berýär. Bu antennalar esasan ýamar 90 gradus, Türksat, Astra we täharatlarda hotbör sputniklaryna gönükdirilen. Bu sputnikler arkaly müşterileriň türkmen, ors, türk we beýleki käbir daşary telekanallarına tomoş etme mümkinçilikleri bolýar. Türkmen Telekomyň kabel telewiziony diýilip adlandyrylýan bu hyzmatyndan peýdalanmak üçin her müşteri aýda 5 manat tölemeli. Ýokarda belläk geçişmede ýa Türkmen Telekomyň kabel telewizionyasy häzirki tapgyrda esasan çanak antennalary aýrylyp awadanlaşdyrylýan hem de köçelerin gyralaryna ýerleşen ýaşaýyş jaýlaryna gurulýar. Awadanlaşdyrylmaýan ýaşaýyş jaýlaryna bu hili hyzmatyň şol ýaşaýjylarynyň kollektiv ardasy bolan halatyna çekilýändigini Türkmen Telekomyň işgäri aýdýar. Agzalýan edaranyň adyny agzalmagyny islemedik işgäri bu çäre soňu bilen tutuş Aşgabatdy öz içine alar. Ýani paýtagtlaryň çanak antennalary dol aýrylyp kabel telewizionyasy çekiler. Kabel telewizionyasy çanak antennalary aýyrmak üçin çekilýär diýip Türkmen Telekomyň işgäri aýdýar. Häkimetleriň bu ärdimi hem Aşgabatyň owodullygy üçin görülýän şäherleriň netijesine megdýär. Emma çanak antennalary aýrylýan käbir raýatlar bu ýagdaýyň durly maksatlar üçin ulanylyp bilinjekdigini aýdýarlar. Özüni ýamar diýip taradan 42 ýaşlarynaky Aşgabatly Azatlyk radiosyna beren gurulmagyna täze goýulan antennalarda käbir telekanallary görüp bilmeýändigini aýdýar. Bizim jaýymyza goýulan antennalar ýamar 90, Astra we Türksat sputniklaryna bakdyrylypdyr. Şonuň üçin hotbör sputnigyny Euronews telekanalyna tomoş edip bilmeýär. Hatda akşam saatlaryna Azatlyk radiosyny hem dinläp bolanok diýip ýagmar gurulmaýar. Ýaşaýjylaryň bir bölegi bu çäre umuman garşy däl, emma onuň amala aşyrylyş prosesindaky bökdönçlikleri ünlü çekýärler. Ilki antennalar aýyrma şol kabel telewiziony çekdiler gowy ýoksa ilki antennany aýryp bir näçe gün geçen soň kabeller çekýärler. Bir näçe günläp telewiziony görüp bolanok diýip Parahat mikroraýonynyň ýaşaýjysy ýalgyly Azatlyk radiosyna aýtdy. Türkmen Telekomyň kabel telewizionyasy ilkinji gezek 4-5 ýyl munawwal paýtagtdaky käbir ýaşaýyş jaýlaryna çekilipdi. Ýaşaýjylaryň öýleriniň gurnaýan çanak antennalaryna alternativ hökmünde alınıp barlayan bu çare häzirki gün giň germe eýe boldy. Habarçymyz Murat Turwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, köp gatly ýaşaýyş jaýlaryň ýokursundaky çanak antennalaryň aýrylyp deregine döwlet tarapyndan umumy liniýalaryň çekilmegine siz nähili araýarsyňyz. Bu barada bize gurrun beriň, başdan geçiren tejribeleriňizi biziň bilen paýlaşyň. Biz hem halk köpçüligine ýetireli. Biziň medpuat email belgisi gmail.com email adresinde hatur edip bilersiňiz. Şeýlede biz şu gün ir bilen bu soru Azatlyk radiosynyň Facebook we Kontaktdaky sahypalarynyň okuyjylaryna berdik. Häzir bu soru okuyjylarymyzyň gallaryň käbir jogaplaryny siziň dikkatiňize ýetirmekçi. Facebook'ta Ihlas adly okuyjymyz bir tarapdan dogry edýärler. Sebäbi çanak antenna bolmasa adamlaryň kellesi başga ýurtlaryň kyýaly bolmady. Aňy gowy bolup ýetişer. Beýleki tarapdan çanak antennada daşary ýurtlary görseň aňyň dünýä araýşyň öser diýip öz tesbirini belläpdir. Muradatly beýleki okuyjymyz Ihlas adly okuyjymyzyň garaýşyna şeýle jogap galypdyr. Adamyň bozulmagynyň çanak antenna bilen nähil ara baglanyşy bar. Beýle bolsa internet hem şol bir zat dälmi? Biraz logika gavat geleri alyp pikirleniň. Biz demokratik ýurtda ýaşaýas. Her bir adam azat bolmalydyr diýip belläýär. Arka çatly beýleki okuyjymy daşardan seredeninde çanak antennalar dogrudan hem gowy görnenok. Ýerine liniýa çekýän bolsalar bolýar. Halka antennasyz goýmasynlar diýip öz garaýşyny jemläpdir. Kontaktda Akbar adly okuyjymyz gowy düşünje ýöne ýerli halk nähil pikirde bilemok diýip öz garaýşyny belläpdir. Hormatly dinleýijiler, siz hem biziň her gün efire etjek maglumatlarymyzyň käbirleri barada öňünden öz pikir araýşlaryňyzy biziň bilen paýlaşmak isteseňiz, sizi Facebook we Kontaktdaky sahypalarymyza goşulmagy çağırýas. Bu wagtlarda bizi gözle bölümine Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzu tunein.com
saytyna girip gözlük bölümünde azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony, Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Habarlar günlük programmamyzda Balkan welaýatyna değişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Balkan welaýatynyň administrativ merkezi Balkanawatda täze demir ýol wagzaly ulanışa berildi. Ak mermerden gurulan 2 gatly bu binanyň şäheriň görküni bezänligi resmi maglumatda habar berilýär. Ýurdun esasy demir ýol transport çatryklarynyň biri bolan Balkanawatyň demir ýol wagzaly soňky bir näçe ýylyň dowamynda 2 ýyl gaýtadan guruldy. Kärdeşim Gödel bu mesele bilen gyzyklanyp ýyl-ýyldan Balkanawada sapar edýän Aşgabatly ýa-da Amanmurad Bugaýew bilen söhbetdeş bolup öz tejribeleri we Balkanawadyň demir ýol wagzalynyň guruluşynyň ýolawçylara ýetiren täsiri barada görüň bermegi sorady. Amanmurad ağa, Balkanawadyň täze gurulan demir ýol stansiýasy ýakyn günlerde ulanylşa berildi. Eýsem hut şu stansiýa ýakyn ýyllarda täze gurulup ulanylşa berilmänmidi? Soňky 6 ýyl temeswatyň dowamyna Balkanawat öňkü Nefta şäheriniň demir ýol wagzalynyň jaýynyň ikinji gezek ulanmaga berilişi. Bundan 6 ýyl temeswatyň demir ýol wagzary edil häzirki dawra bilen açylypdy. Öňe aradan 3 ýyl geçenden soňra şol demir ýol wagzalynyň guruluşyna täzeden başlanmaly boldy. 6 ýyl öň gurulan wagzalyň binasy şeýle bir erwetmedi. Siziň ýolajy hökmünde nukta nazaryňyzdan nähili kemçilikler bardy? Wagzal umman bir aňyr çäkdirjide erwede däldi. Ýöne ýyladyş sistemasyny işlän okdy, tomfaýlar soğudyş sistemasyny işlän okdy. Ýolawçylar sünnetlenen zalda bolup bilýär 30-40 adam oturup bilýärdi. Ine şundaýrak amatsızlyklary bardy. Ýöne gowy tarapy şäher ara awtobus hemde takbigatny ularym şol öňkü demir ýol wagzary bilen goňşulukda ýerleşýärdi. Şol ilkinji gezek gurulan wagzal jaýynyň 3 ýyl çemesi ulanylanyň soňra oň depesinden üçeginden suw eşdi. İsteýänlerde zaýrylan ýerler boldy. Ozalky wagzalyň kemçilikleriniň ýüze çykanlygyny aýtdyňyz. Wagzaly dowlulygyny ýumrup gaýtadan gurmagyň ýerine onu bejerip bolmaýarmydy? Onu bejerip bolýardy. Burun bejermäge gelip diýen bolsa, biýa birinciden, ikinciden hem wagzal ulanmaga berilenine ol belli bir şert bilen kabul edilýär. Aradan 4-5 ýyl, 3-4 ýyl geçmäkine wagzal jaýynyň şoýagdaýa düşürligi üçin onu guruluşy alyp baran firma jogapkar. Firmanyň öz goýberen ýalňyşlaryny düzeltmegi talap edilmeli, haýp edilmedi. Guruluşy binany ýumurmazdan hem dowam etdirip bolardy. Dogry eýem ulanmaga berileninde welaýet merkezinde bolmaly demir ýol wagzalynyň juda kiçidi, onu ýyry üçin ulatmak meselesi ýüze çykjak, ol üçin onu ýumurmak gerek däldi. Halynyň bir küçüler ulanılan wagzal jaýynyň bolmagyna üçegini söküp onu bejerseler ýylat köpçüligi munçaýlap közenmez. Guruluşy ýumrallary bir zat täzeden öňkü wagzary edilen sıklıcıdan kas köpçüligi edilip täzeden binan hanmagy başga zat inne hatladan welaýatyň ýaşaýjylarynyň juda köp farlygyny uly dökdün kynçylyk göretdi. Sebäbi Nefta şäher ýerleşişi boýunça welaýatyň orta arasında diýen ýerde ýerleşýär. Ýolakçylar nähili kynçylyklary başdan geçirdiler. Siziň özüňiz ýolakçy bolanyňyzda nähili kynçylyklary başdan geçirdiňiz? Öňkü bina ýykylyp ýerine täze bina ýetişýänçe 3 ýyldan owrak wagt adamlar Çaramydar 2 otogly jaýda wagzarly bilen jaý bilen mydar etmeli bolurlar. O jaýlarda da diňe bilet satylýardy, birine beýlekinde de polisiýa bölümi ýerleşýärdi. Demir ýol platformasynyň birinji platformadan ýolawçy oturlar gelip bilmediler. Ondan ýolawçy oturlaryna minip düşmegen bir uly hyllarlar boldy. Hatda bir ýaşly adamlar minip düşmegen bilmediler. Uly kynçylyklar göredi. Şol inne hasatnyň mirim döwlet öňeden çykdyjyny ýene gaýtarap öňkünden has köpetde çykdyj etmeli boldy.
Kardeşim gözelin geçiren söhbetdeşligini dinlediniz. Hormatly dinleyijiler, bu mesele barada ýa-da ulanşdaky käbir obýektlerin ýykylyp gaýtadan ulanmaga berilmegine siz nähili garaýarsyňyz? Şeýle ýagdaýa siz hem öz ýaşaýan ýeriňizde duş gelýärsiňizmi? Bu barada bize görüň beriň. Biziň Moskwadaky telefon belimiz 7926 236 04 55 jaňydyň ýa-da SMS ýazyň. Habarlar günlük programmamyzda Lewap welaýatynyň gelip goşan maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Lewap welaýatynyň galkynyş etrawynaky döwlet kepillendirýän ýagny notarial edarasynyň eýem 8 ay bäri işlemeýändigi habar berilýär. Yerli ýaşaýjylaryň öz işlerini beýleki etraplardaky döwlet kepillendirýän edarasyna çözmeli bolýandygy we olaryň ol ýerde hem dürli kynçylyklar bilen ýüzede bolýany aýdylýar. Bu ýagdaý we munyň ilaty etiren täsirleri barada Lewapda habarçymyz Osman Haliýew şeýle maglumat berýär. 3 hepde bäri notarius bilen bagly işimi bitirip bilemok. Ol etrapdan bu etraba, ol şäherden bu şähere ýollaýarlar. Hiç birinde işim bitenok. Bu golayda bitçege de meňzenok. Bu efirde adynyň tutulmazlygyny haýyş eden 52 ýaşly Lewaply ýaşaýjynyň Azatlyk radiosyna beren gürrüňinden bir parça. Onun şeýle kynçylyk bilen ýüzbeýiz bolmagynyň sebäbi welaýatyň galkynyş etrapyndaky döwlet kepillendiriş, ýagny notarial edarasynyň indi 8 ay töweregi işlemeýändigi, haçan işlejeginiň de bellisiniň ýoklugy, döwlet kepillendiricisi pensiýa gideli bäri ol edara ýapyp duran soň etrawyň ýaşaýjylary Seydi şäherindäki we garaşsyzlyk etrapyndaky döwlet kepillendiriş edaralaryna yüz tutmalı bolýarlar. Söhbetdeşimiz de agzalan etrap we şäherdäki edaralara barypdyr. Ýöne olarda işleýän döwlet kepillendiricileri onun bir näçe ýyl mundan ozal satyn alan jaýynyň galkynyş etrawynyň kepillendiriş edarasy tarapyndan resmileşdirilendigini, ähli resminamalaryň şonuň arxivinde saklanýandygyny, özleriniň ol arxiwi açmaga ýetiýarynyň ýokdugyny aýdypdyrlar. Galkynyş etrawynyň döwlet kepillendiriş edarasynyň näme wagt işläp başlajakdygyny bolsa aýdyp bilmändirler. Çünki onda pensiýa giden döwlet kepillendiricisiniň yerine işler ýaly hünermen ýokmuşsun. Söhbetdeşimiz adamlaryň gündelik işi düşüp duran bir edarany şunça wagtlap ýap goýmak, adamlary goňsy etrapdyr şähere gatnamaga mejbur etmek bormy diýär. Galkynyşyň ýaşaýjysy ýagmyr, Seydide de garaşsyzlykda da döwlet kepillendiriş edarasynyň öňünde nowatlaryň ýeterlikdigini, olary ýüz tutup barýan adamlaryň tutuş bir günüň, kämahal 2 günüň de ýetýändigini aýdýar. Satyn alan jaýyny resmileşdirmek bilen bagly kynçylyga duş gelen söhbetdeşimiz bolsa, indi näme etjegini, nire ýüz tutjagyny bilenok. Lewap welaýatynda hukukçy hünärmenler az däl. Olaryň arasynda öz hünäri boýunça işlemän, başga urlarda işläp ýörenler de bar. Soňky döwürde raýatlaryň işi düşüp barýan, raýatlyk namalaryny resmileşdiriş, ýagny zakys, yerli arçynlyklar ýaly döwlet edaralarynyň köpsünde nowatlaryň uludygyny görmek bolýar. Bu ilat sanynyň artmagy, ol edaralarda işleýänleriň sanynyň bolsa öňkülügine galmagy bilen bagly diýerler. Ýöne bu ýagdaýy soňky ýyllarda ol ýa-da beýleki iş üçin soralýan onçakly zerurlygy bolmadyk ýa-da umuman zerur bolmadyk resminamalaryň köpelendigi bilen de düşündirýärler. Kepillendiriş edarasynda işi bitmedik söhbetdeşimiz bolsa gürrüňini şeýle tamamlady. Raýatlaryň gözköni ýüz tutmaly bolýan, iş düşýän döwlet edaralaryndaky bu ýagdaýlar haçan düzelerke? Habarçymyz Osman Haliýewiň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, galkynyş etrapyndaky döwlet kepillendiriş edarasynyň ençemi aýlap ýapyk bolmagyna siz nähili garaýarsyňyz? Şoňa meňdeş ýagdaýlara siz hem öz ýaşaýan sebitiňizde duş elýäňizmi? Bu barada bize görüň beriň, başdan geçirýän tejribeleriňizi biziň bilen paýlaşyň. Biziň medpuat email belisi gmail.com email adresimde haturadyň ýa-da Moskwadaky telefon belimiz 7926 236 04 55 jaňydyň ýa-da SMS ýazyň. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgalaryny we fotoseriýelerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salymyz Azatlyk radiosy.
Habarlar günnelik programmamyzy goňşy Owgansana değişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Şu gün ýagny 16 fevralda Kabulda Owgansana ýaşaýan etnik türkmenleriň wekilleri ýygnak geçirip täze bir syýasy hereketi ýa-da partiýany döretmek barada gürrüň etdiler. Bu barada Kabulda habarçymyz Şamerdan Gulumrady Owgansanaky Türkmen Şorasynyň başlygy Hacı Mirza Muhammed Murat bilen söhbetleşýärler. Awgan türkmenleriniň geňeşiniň başlygy Hacı Mirza, siziň şoraňyz näme işler alyp barýar? Bilişiňiz ýany mana inqilaplar geçdi, türkmen milletim her tenzimlerde, her hizplerde boldular da, ama hiç bir hak hukuk bermediler. Şoralar olşaldy, bir näçe şora boldy türkmenlerden. Nadir menemse bir şoranyň başlygy, ama şora diýendem bu şora türkmenleriň derdine bir dogaý boljak zat dälekini. Indi maslahatlar şöyle barýar. Biz Awgan türkmenler bolup bir siyasi parti teşkil etsek. Ama Türkmen adında bir hizbi siyasi bolulmuyor. Veli milli bir adda bolar, lekin rasinde şonuň reisi başlygy bir türkmen bolar. Siz Türkmen wekilleri Kabulda ya vilayetlerde Türkmenlerin ugwalyny bagly ýygnaklaryň geçirýäňizmi? Hava mana şu gün görüşüňiz, yani Türkmenler Awganistanyň her ýerinden milletlerden jem bolan ýüzlerçe adam parti üçin şunda ýygnaş geçirecek inşallah. Munda elbette birinji şol parti hasabynda görüňlerimiz barýar. Ýene-de gelecekde bizler bilişiňiz ýaly köp bir katta qowm 3-4 milyon türkmen bar millet bizler Awganistanda, ama parlamentda bizler köp az görünýär. Çünki 3 nefer 4 nefer az türkmenler üçin biz 5-nji qowm bolsak, iň barsydan bizden 20 sanak türkmen wekil boluşy gerek. Şol üçin hem şu ýygnak ikinji meselemiz şu, biz hemme türkmenler ittifak bolup gelýän parlamentda köpürek türkmen wekil çykarsak diýip. Awgan türkmenlerinden deputat kem, hatta vilayet geňeşine de deputat saýlanmady Balak vilayatynyň. Bunyň sebebi näme size göre? Onun sebebi şu, bizde bir rahberi salim ya bir teşkilat siyasimiz ýoklugyňdan. Wagty eger bizde bir parti siyasimiz bolsa, bir defterimiz onda bolar, merdimimizi düşündirer. Ve biliyoruz hemme şu Balk vilayetinde 38% Türkmen var, ama bizlerden hiçbir Türkmen vekil Şoray vilayete çıkılmadı. Onun illeti sebebi bu. Bizde her çetten, yani bizde eye yok da, eye olmandan sonra her kim eluriyor. Ya mesela bir 5 gram pul veriyorlar, senin kandidimizi köpeltiyorlar. Ya mesela düşüncemiz köp az olandan sonra bizlerin rayimizi başka milletler alıp gidiyor. Şu üçin Balk vilayetinden çıkılmaya kaldı. Nesip olsa inşallah bu partimiz bir teşkilat görkezsek, o zaman parti faal işlerim Şoray vilayete göğe 21 adamdan hiç olmasa biz 6-7 sanak Türkmen Şoray vilayete gelecekte çıkarat nesip olsa. Demirgazyk Awganistanda da hopsuzlyk şertleri yaramazlaşýar. Türkmen owlarynda hem talibanlar aralaşıp başlady. Nähil garýarsyňyz bu ýagdaýa? Türkmen arasında Daesh diýäýinde dürüst Taliban asaplarında bar malalarımız Pakistan'da okuyken jawan olanlar düşünmän onyan talip bolanlar bar. Suriýede olar 5 rupiýa pul tapjak üçin giden öyle. Men pikirimçe onça bir muasirda Türkmenler hiç biledem döwletiň garşysynda bolunmaýar. Bu bolmasa erte adaşanlaryň pes ýene ýoluna gelerler inşallah. Türkmenistan bilen serhetleşýän ýerlerde talibanlaryň güýçlenmegi näme aňlatýar size göre? Menin pikirimçe Türkmenistan saratlarında şu daşarlardan köşe etýärler, şu mantıklarda güýçlense diýip de. Çünki onu şondan tahdid etjek bolýarlar Türkmenistany. Hiç wagtda da Türkmen gyranysynyň Türkmenler tarapyndan Türkmenistana hiçbir zarar ýetmez inşallah. We ýetirmän adam hiç bile biz ýol bermez. Söhbetdeşlik geçirip azatlygy ýetiren Şaýmyrdan Gulumrady. Hormatly dinleýijiler, gepleşigimiziň şu bölegine ýatladyp geçetmelýär. Azatlyk radiosu Türkmenistany we dünýäni sanlarda şöhretlendirýän ýürito fotosery çap edýär. Oňa tomoşa etmek isleseňiz, size azathabar.com web sahypamda araşýas. Web sahypamda Türkmenistandan ojak.org arkaly girip bilersiňiz. Şunuň bilen habarlar günnelik programmamyzda hem geçirip gutarýas. Gepleşigi Pragdaky studiýadan men Sehra alyp bardym. Saatlary kesmeden soň gepleşiklerimizi ýazyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.